Tomusun ilkinji günlerinden märi bazarlarymyzda we sewda merkezlerimizde gög önümleriňdir miweleriň bolşulygy ýylyň rızkyly bereketli gelip edermen babaday hanlaryň ihlasanyň ýerine düşýändigini tasdiklaýar. Munyň özi ýurdumyzyň owusuna toplumyny gahrman arkadamyzyň başyny başlan hemde hormatly prezident bilen başçylygyny münasip dowam etdirilýän özgörtmeleriň şeýeklerini daýhanlara şolfan ekrançylyk bilen meşgulanýan hususiýetçilere berilýän uly gollawyň aýdyň netijesidir. Bir näçe ýyl mundan odal durly ekinler ösdürip ýetirmäge girişmek bilen miweli agaçlaryň 10 miňlerçe nahalyny oturdup topragy ihlas siňdiren hususiýetçileriň toplaýan tejribesi ýokary netijelerin gazanmagyna ýardym edýär. Bir näçe ýyl mundan odal ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň şägini miweli baglaryň 10 miňlerçe düýbüni oturduň telekeçileriň miweli baglarym bu hakykatyň nowatda misallar. Gök bakçı ekinleriň, miweleriň, onada dil nagmatlaryň yerli önüm önürjüler tarapyndan taýýarlanan ýa-da ýetişdirilen görnüşleri hili, tagamy, mahlasy isini häsiýet wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritlerden birjikde kem galmaýar. Güneşli ülkemizde ösüp ýetişýän ekologiýa taýdan arasynda we lezzetli tagamly miwelerim içerki we daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýar. Daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan önümler önürmek, ýurdumyzy azyk bolşulygyny üçin etmäge goşmak maksady bilen miweli baglar damjylyň usuly ösdürip ýetirmek üçin Bekerden etrawynyň çäginden udak mökletleýin esasy bölünip berilen ýerde hususiýetçi daýhanlar almanyň, armadyň, şettaliýiniň, bekiniň we beýleki miweli baglaryň durly görnüşlerinden bol hasyl alýarlar. Olar güneşli miwe harit nişany bilen içerki bazarda ýerlenýär. Miweli baglary suwarmakda damjylyň suwars ulgun peýdalanýar. Bu usul suwuň tygşytly garşylanmagyna we akabalaryň arasy saklanmagyna ýardym berýär. Ekin meýdanlary awtomatlaşdyrylan usuly suwarylyp, bu işleri döwrüp usulyny gödäwçilik edilýär. Miweleri günüň ýetişiklilerinden goramak üçin baglaryň üstü ýürüti örtük bilen ýapylýar. Polipropilen örtükler wagtly açylýar. Günüň şükretiniň ýetiligini epes edýän örtükler tomusyň ysy günlerini baglaryň goramagyny öňüne almagy, şelde miweleriň hasyl bolmagyny we haritlik şekiliniň saklanmagyna ýardym berýär. Bu örtükler ýylyň beýleki pasyllaryna da baglar güýçli ýagyndan goramak üçin peýdalanýar. Güneşli miwe harit nişanly miweler ösdürip ýetirýän hususiýetçi daýhanlar ekin ýerlerini ýylly durly miwelerden 2000 tonna goly hasyl ýygnaýarlar. Häzirki wagtda şettali armut agaçlarynyň hasyl ýygnalmagy bilen badalyk alan mewsim oktyabr aýyny içinde dowam eder. Hususiýetçi daýhanlar bu ýylyň odalkylardan hasylly gelendigini bellep, mewsimde ýokary netijeler gazanjakdyklaryny inanýarlar. Ekin meýdanlarynyň ýakynyna gurulan miwe we gök önümler saklamagy niýetlenen sowatjy Ammar hasyly zaýaly mansaklap, ýylyk üsteniň basyny ilaty ter miweler hödürlemäge mümkinçilik berýär. Miweleriň düzümini adamyň saglygy üçin zerur bolan peýdaly maddalar köp. Beden üçin peýdaly elementleri üpçün etmek üçin adama her günni ortaça 500-600 gram meşgörde miwe iýmek maslahat berilýär. Miwedir gök önümleriň düzümini gan aýlanyş ulgamyny kadalaşdyrmagy, deriniň ýagdaýyny gowlandyrmagy, süýjüli diabet bilen göreşmäge ýardam berýän ýokumlar ören köp bolýar. Halkara standartlaşdyrış guramasynyň şahadatnamalarynyň berilmegi telekeçi daýhanlar tarapyndan alınıp barlayan işleriň talaşykly ýoly goýulynyny we ösdürip ýetirýän ekinleriň hiliniň halkara talaplaryna dol kywap gelýändigini tasdiklaýar. Husus budan wekilleriniň owa hyjylygyna gazanýan üstünlikleri döwlet tarapyndan dördülýän şertleriň ajaýyp miwasir. Hormatly prezident bilen tagalary esasynda owa hyjylygyna iş alyp barýan işewler gollamak üçin ýeňillikli kardylaryň berilmegi, amatly bahadyn owa hyjyl tehnikalaryny satyn almaga mümkinçilik dördülmegi olary täze sepkitlere ruhlandyrýar. Ýurdumyzyň telekeçi babaday hanlary dördülýän ähli şertler we mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda we arkadagyly gahrman serdarmyda alkyşlaryny aýdýarlar.